Russiýanyň 24 fevralda Ukrainany basyp almak üçin başladan uruşuna dolu 6 ay bolup geçdi. Uruşun başlamagy bilen dünýä döwletleri hem iki topara aýryldy. Demokratik ýurtlar Ukrainanyň tarapyny tutýarka, demokratik bolmaýan, ýagny awtoritar ýurtlar bolsa, sessiz halatda Russiýanyň tarapynda durmaga dowam edýärler. Altaýyň dowamında Rus ýaragly güýçleri Ukrain halkyny, olaryň mekteplerini we hassahanalarını bombalap, müňlerçe adam janyna gıydylar. Muňa garamazdan Ukrain tarapy moral taýdan güýçlü durmaga dowam edýär. Günwatar döwletleriniň öpçün edýän ýaraglarynyň ýardamy bilen Rus basywaljylar duruzmak başartdy. Hatta soňky bir aýda ýitirilen topraklaryň käbir bölegini izin almaga başlady. Через 6 місяців, як нас намагаються знищити, ми вільний народ незалежної України. І це правда про наше майбутнє. Вільний народ незалежної України. Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski uruş Krimi iza almak bilen soňlanar diýip wada berdi. Bolşeýaly Ukraina ýaragly güýçleri Krimdaky Rus ýara ammarlaryny we birnäçe töweş uçurlaryny ýok etdiler. Mundan başga da bir aýyň dowamında ähli Rus goşunyna degişli 20den gowrak ýara ammarlary partladyldy. Şeýlelik bilen 6 aýyň dowamında Ukraina tarapy öz üstünligini ortaga goýdy. Habar berilişine göre Rus tarapy uruşda jemi $105 milyard dollarlyk harby gämiler, uçurlar we tanklaryny ýetirdi. Bu hasabatyň içine ulanylan raketalar we eskerlere berilen tölewler girmeýär. Ukrainanyň resmi çeşmeleriniň habar bermegine görä 45 000 Rus eskeriniň ýok edilendigi we 50 000den gowragynyň bolsa yaralanyp söwüş sahnasyndan çekilendigini habar berýär. Bulardan başga da Russiýa sanksiýalaryň netijesinde bir burça gysylyp gün geldikçe ykdysadyet kiçelýär. Birnäçe Rus oligarklar hem bu sanksiýalardan halas bolup bilmedi. Russiýanyň öz içinde hem uruş başlanandan bäri käbir üstü ýapyk syýasy hereketler bolup geçýär. Käbir oligarklaryň we Putin'e ýakyn adamlaryň öýlerinde ölü tapylmagy Kremlinde üýtgeşmeleriň bardygyna işaret edýär. Ебать! Это ебать! Muňa degişli iň soňky waka bolsa Aleksandr Duginin gyzy Darya Duginin bombaly dildürşükde öldürilmegi. Aleksandr Dugin Putin'in iň ýakyn maslahatçylaryndan biri hökmünde bilinýär. Hatta Ukrainanyň bir döwlet däldigi pikiri hem ortaga çykaran Duginin hut özi.